Türkmen Döwlet Iqtisadiýet we Dolanýarşy Institutynyň ilim bölümi tarapyndan ilimli, bilimli, giň dünýä garaýşly zehinli ýaşlary ýüze çykarmak maksady bilen Halkara Beýtaraplyk güni Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygynyň 29 ýyllygy münasibetli Türkmen Döwlet Iqtisadiýet we Dolanýarşy Institutynyň, Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň, Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň, Halkara insan perwer ilimleri goýutuş universitetiniň talipleriniň arasynda Türkmenistan beýtaraplygyň mekanatly Brain Ring bätleşigi geçirildi. Ol turwaşdan ýokary ruh galkynşy betlendi. Ma'lum bolşýaly berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaşymyzyň hemde hormatly prezidentimiz, arkadaşly gahrman serdarymyzyň taýsy taýlary bilen Türkmenistan döwletimizde ýokary derejeli kämil hunermenler taýýarlama urunaqy işler halkary ölçeglerine laýyklykda kämilleşdirilýär. Ýurdumyzyň alimlarynyň, professor mollumlarynyň, zehinli talip ýaşlarynyň ilmi dörejelik işlerini hatam işçileşdirmek üçin sanylgymyň mümkinçiliklerinden giňden peýdalanmagy ähli şertler döredilýär. Geçirilen bu bätleşikde talip ýaşlar Türkmenistanyň oýun beýtaraplyk, parahatçylyk, söýçülük, açyk kapylar, hoşniýetli goňşuçylyk hemde özel bähwetli deň hukukly hyzmatdaşlyk etmek kadalaryny ýetatlanýan daşary syýasy strategiýa bilen baglanşykly sowallary jogap berdiler. Türkmenistan beýtaraplygyň mekanatly bätleşikde birinji orna Türkmen Döwlet Iqtisadiýet we Dolanýarşy Institutynyň, ikinji orna Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň, üçünji orna Halkara insan perwer ilimleri goýutuş universitetiniň talipleri münasip boldular. Bu ýere ýyglananlar ilim bilim ulgamyna dünýä tejribesini öwrenmäge, milli tejribeni dünýä ýaýmaga döredigen giň mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaşymyza hemde hormatly prezidentimiz, arkadaşly gahrman serdarymyza tüý sürekden hoşarlyk sözlerini beýan etdiler.